Onda näme dostlar vlog videomyza da başlaýas. Dostlar ine Amasra şäherine de geldik. Altyn asyryň antellany tap. Baglanmak isleýäniňiz biziň bilen habarlaşyň. 5 manat bahasy. Kanaň kurtlaşýar şu ýer. Bularam bärde ekeni sataşdyk. Bularam gaz açyk bolsa. Neredeyiz? Dagdaýyz, dagda. Biz dagda. Ne bağırıyorsun? He? Ne bağırıyorsun? Iň Amasranyň beýik depeleri, depelerin Amasranyň iň beýik depeleri. Muňa seret, YouTuber'e seret. Menden gowsy yok. Yak kardeşim yak. Kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiği şeye bak ya. Ya canına geleceğine bana gel. Tylla da pul gerek, akmaga da pul gerek. Hu-ha, hu-ha. Bu beni, bu beni, oh. Artık bu beni. Son. Alo. Gomuň daýanç. Mhm. Dost video taýýarmy? Hoppa dost ýadymdan çykypdyr häzir çekjek. Men bu videoň girişine başlaýyn. Hemmäňize salam dostlar, doganlar, gowy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sag, men sag-aman okap iş ýap ýörsüňizmi? Ine dostlar, syýahat 3 vlogymyz bilen siziň garşyňyzdaýym. Bu gün ýanymda o diýip Döwran Salowmaleýkim. we Mekan dostumyz Selamünaleyküm. we şunu unutmaýan Bir bitmediniz ha. Furkat dostumyz ýanynda. Salam aleyküm. Onda näme dostlar, vlog videomyza da başlaýas. Dostlar, ine Amasra şäherine de geldik. Şu ýerde girişine zadyna girdik. Ýöne bir bir zat aýtjak şu ýerde. Oglanlar gyzlar sakyn Amasra gelseňiz ýamalak etmäň ýamalak edenler. Şöyle dykýarlar. Akylja gelinler gidinler. Iň köpem balyk iýiňler. Balyk adama peýdalydyr. Adama peýdaly görüşine zadyna umman Esasy oglanlar üçin peýdaly. Esasy ýerinden neme etmek üçin düşünensiňiz. Hawa, Galan düşün- aýtmak düşündüňiz. hökmanda. Akyllyja bolup nemediňler geldiňiz üçin. Açaram bar bolmaz. Reske dyky gitdäs içine guplap. açar bizdedir. Açar bizdedir. Dostlar, e, Amasra Bartyn welaýatyna bagly bolan e, Amasra etrapdyr. Oglanlar gyzlar şurada Amasra surat çekilip dur bärde. Ellemek, çyzmak yasak. Ellenler, çyzanlar polis merkezine görkeziliyorlar. Yine size tam Amasra balykçylary. Bu görýän köprüňiz Rim imperatorlygy tarapyndan gurlup, iki adany birleşdirýän ýeke-täk köprüdir. Bir kiçiräjik bir notumuz bar. Döwranjan. Altyn asyryň antellany tapdyk altyn asyry. Baglanmak isleýäniňiz biziň bilen habarlaşyň. 5 manat bahasy. Amasradaky ada hakynda bilgi berjekler. o tarafa geçin. götüne sıkıyorlar. Şu tarafa geçmem. Sen ne gerizekalı. Şoň üçin şu ada geçmek. Bu diyor Amasra. Demir ya cennet ya. Kıyıda köp bitmiş orada. Oglanlar. Sizler oğlanlar kıymıyorlar yani. Oğlanlar. Yani. Dostlar Amasra şäheri e, Türkiýäniň iň turistik ýerlerinden biri we adam sany boýunça 14 müňe ýakyn 2020 maglumatlaryna görä 14 müňe ýakyn adam bar we Türkiýäniň köp şäherlerinde esasanam Ankara şäherlerinden Amasra syýahata gelýärler. Mekan agaň kurtdaşlar şu ýerde. Bularam-a bärde ekeni. Bularam bärde ekeni. Sataşdyk. Käşgä sataşmadan bolsa indem surata düşsek. Belki onam goýarys. Olaryň has açyk bolsa. Töbe töbe. Belki ony goýman bileris. Gaty görmän goýmasak. Youtube. Iň azyndan uzakdan görkezeris. Emenmäň ýöne. Men rasis edýän. Bizem emenip geldik. Närde-de? Oh, you touch my tra-la-la. Neredeyiz? Anasynyň a. Dagdaýyz, dagda. Biz dagda. Ne bağırıyorsun? He? Ne bağırıyorsun? Dostlar ine görşüňiz ýaly Amasranyň Jomala Gumala depesine hoş geldiňiz diýişýän iň Amasranyň beýik depeleri depeleriň Amasranyň iň beýik depeleri beýik depesi Orada ne ýa? Ne oluyor lan? Biz bana gije biriniň öýüniň ýanynda söwda etjek bular. Töbe töbe. Aman. O da bärde açyk açyk söwda edip ýatyrlar. Ýene videomuza hoş geldiňiz. Görkezýär şu wagt. Anasynyň a. Men normalda bular oturyp pikir edýärdim-de. Sen ne gerizekalısın ya. Arkadaşlar öň burası eskiden pansiondy. Şimdi boldy. Gelmek isleýänler aşakda nomerini goýarys habarlaşyp bilersiňiz. Tövbe yarabbim tövbe estağfurullah ya. Şu balkonda bir keýp edip nargileçik bilen otursak a Döwran. Aynen aynen. Vay ine ya. Noýabrda. Bu ýeriniň özelliklerinden biri bolan Amasrada şular ýany güller. Indi gezek bizde. Asyň uçaskowy gelýär. Ine dostlar Amasra kiçi mini pazaryna da geldik. Kiçi bazaryna da. Şu ýerde Ýörite sagatlar görşüňiz ýaly el ýapym hemmesi. Şu ýerde tahta çimçeler. Bular ýalňyş aldanmaň ýöne altyn däldir bular. Ine şular ýany käseler her dürlüje. Ine bular altyn. Ine bärde-de her dürli altynlar, kümüşler bar. Umuman dostlar, görşüňiz ýaly, bazarda-da şular ýaly zatlar bar. Ine dostlar, sahile-de geldik. Kanalymyza abone olmaýy we like basmaýy unutmaýyň beýler gyzlar. Like. Dostlar Amasrada baş akarsuwyň heýkeli bar we bu barada Furkat dostumyz size gysgaça maglumatlar berýär. Arkamda görýän heýkeliňiz Baryş Akarsuwynyň heýkelidir. Baryş Akarsu 1900 Muňa seret da youtubere seret. Bas bas. Menden gowsy ýok. Aynen aynen. Arkamda gören heykeliňiz Barış Akarsu'nun heykelidir. Barış Akarsu 1979'da dogulýar we 2007 ýylda awtomobil heläkçiliginde wepat edýär. Barış Akarsu özüniň iň soňky albomynda Amasralylar hakynda-da aýdym çykarýar. Şonuň üçin-de Barış Akarsunyň özi Amasraly bolany üçin ölüminden soňra bu ýerde Barış Akarsunyň heýkeli goýlar we heýkeliň açylyşynda şäher häkimi we onuň kakasy, ejesi, ondan başga-da onuň jansöýerleri bu ýerde gatnaşýarlar. Aý nätdiň? Ýagny uzakdan seredilende hamala bu ýerde Barça Akarsunyň özüniň konsert goýulýan ýaly bir oňat görüntüler orta çykýar. Ýak kardeşim ýak. Kendine gel ya Allah Allah dert etdiği şeye bak ya. Ya canına geleceğine mala gelsin o halledilir her türlü halledilir yani. Mekikteki silah da resmen gitmiş ya. Amerika ne güzel tırsmış. Sıkacağım Amerika'da silahını. Onda dostlar şunuň bilen syýahat 3 vlogumyz tamamlanýar. Täze wideolarda görüşýänçäk. Saglyklar dileýäs. Wideo abone bolup laýk basmagy unutmaňlar. Agza boluň hemmäňizler. Aktiwny gatnaşalyň. Görüşmek Onda dilegiyle. näme? Görüşýänçäk hoş sag boluň.